Madaniyet top emnege jetip kettin. Emne vilka menen tamak jegeniňe sыймыктанып atasыңбы? Je emneňe kıyın bolup kettin. Degele kırgız kıyın bolup kayakka çeyin berat. Orus bolup je orus bolup albadyň. Je anglis bolup albadyň. Sen kırgız boydan jymşagan boydan galasın. Teňirçi bolup kayakka ketip atasın. Je it bolup kayakka ketip atasın. Kommunist bolup kayakka çeyin geldin. Oşo kızың menen bala namaz okuy turgan bolsa, kine joluk salınıp kalsa, oşonu tim koyboysun, özüň ölüp baratsaň dagı. Jegeniň çoçkonun eti, jegeniň içkeniň arak, aram. Andan keyin balang turadığı çöýün dese, namaz okup anday mınday jön ele jürbeýsinbi deysin. Kaysırısın aytıp atasın. Kaysırısın oşonu söýlep atasın. Oşol Rossiyada kalıp ketken Hakasiyadagy çala kırgızlarda bolup jok bolup keteýin dep atasыңбы? Akyrı sen tukum ulaytyp şo senin baldaryň, kızlaryň, oşol kızың joluk salınsa, arak içmese, balaň arak içmese, oşol nerse sana jakşı bolboýu, tınçykdaýsың akyrı. Bolbosam kızım kaýerde denesi kimge satyp attyr, kimge soýku bolup attyr, kaýsy negirden tuup gelet dep oturat dileň oýlanyp. Atene oylanış gerek. Balası tuğla jolga düşüp atabı, oşoga jardam beriş gerek. Kayraga bir koldo gösötüş gerek. Поддержка beriş gerek. Gedip jakşı jol satyp alıp beriş gerek. Otqa desa bokka kaçat degende sen özüň